Dosyp näme gelýän? Ellen tutup iki yana filtecek bolsam, insama galy sürtep öýkülep, garyp bunu men boynuma ýokajak bolsam. Dosyp näme gelýän? Dogry var ýani olum egirjek bolsam, kemim ýa aýymy ýüzüme aýtma. Öwürde men senden gepetjek bolsam. Şeytan ýola düşüp serim hoş edip, görer yerde şerap içip mest olup, yamanlygyna ýaşylypka öýdüp, haramykda göwnüm awrajak bolsam. İsyan çağın, dağ saymasam özüňe, bunu hansynyň içkin dökmeýän, onda menem gerek geldirin sana. Hasretin deňine bermejek bolsam. Dostra, gözlerim yalan güllerim. Duz aşynda yalan ýaşyryk sözleyip, ajam bolsa hakykaty gilleyip, süýji yalanlarda dokatjak bolsam. İşin düşüp açarsın dosyp kapymy, gaýrmar barmy hatta janymy. Ýöne Hudaý däle meniň birden bitirmesem işini. Öýkülep ýolamy çöp basjak bolsam. Awsan çaň hasaýyp elinde, ýollaryňa çyrak saýmajak bolsaň, onda zerur däldir seniň ýanynda. Üşan çaň köz saýmajak bolsaň. İl içinde, ovamızda men arada yaman yan vardı. Üstüm kalk, dostum belki tolun çan vardı. Doğrulay zerur sen dostum il içinde ayyumy yapmacak bolsam. Menem adam belki günah edenler, yersiz yere dost göwnüme degenler. Dostum sen geçmişime gözümü yolup geleceğime doğru saçmacak bolsam. Yine orada zerur sen yanımda, sırko çağım halim bilmeyecek bolsam, barlı atım, pullu atım meylis bu törümde yoklu atım yakta çıkaracak bolsam. Durmuşum çaykansam sizi bir gämi. Şol gämimde kurok bolmajak bolsam, arwatym gökde tutup depämi, pezelemde topumda pes tutjak bolsam. Şadada değil, düşmanım şir bolsa ýaşy. Dostra tilkde hil atjak bolsam, kalamda olup çalışıp da dünyamı dosyp göz ýaşym saçmajak bolsam. Sağ ol. Şulaydy men Nurjanyň ezer sazynda aýdymam da aslında boş. Nurjan bir yerde bir ýaşylyk bolsa dille ýa atlanmar bilemem. Ilюшка.